Türkiýanyň Antalya sewetinde Türkmenistanyň bir raýaty halaşýan gyzynyň oglan dogany tarapyndan bedeniniň 15 ýerinden pyçaklanyp öldürildi. Türkiýanyň Istanbul şäherindäki başga bir wakada kellesi çapylyp göwresi bilen başy aýrylan bir Türkmenistanly aýalyň jesedi tapyldy. Bu wakalar barada Türk medeniýet serişdeleri habar berdi. Milliýet neşriniň 21-nji iýulda çap eden habaryna görä, Antalyanyň Murat Paşa etrafynda Türkmenistanly Döwlet Babaýew halaşýan gyzy Özbegistanly Dilarom Ahmatowanyň oglan dogany Romiş Ahmatow tarapyndan bedeniniň 15 ýerinden pyçaklanyp öldürildi. Waka 21-nji iýulda gije saat 1:30 töwereginde memur evleri etrapçysynda boldy. Dilarom oglan doganyny jaň edip döwletiň özüni ýygyderli urup ýençýändigini aýtdy. Romiş jigitiniň we döwletiň ýaşaýan jaýyna bardy. Ol döwleti daşary çağırdy. Taraplaryň arasyndaky çekişme gysga wagtyň içinde uruşa ýazdy. Romiş döwleti bedeniniň 15 ýerinden pyçaklap, wakanyň bolan ýerinden gaçyp gitdi. Dilip habarda bellenýär. Habara görä wakanyň bolan ýerine gelen polisiýa we saglyk işgärleri 25 ýaşly Döwlet Babaýewiň ölendigini anyklaýarlar. Geçirilen derňewlerden soň onuň jansyz jesedi Antalya Kaziýet Lukmançylyk institutunyň morguna äkedildi. Türk medeniýeti Romişiniň özüni we pyçagy ýerden polisiýa tapşyrandygyny aýdyp, Özbegistanly raýatyň soragynyň dowam edýändigini belledi. Türkiýanyň Istanbul şäherinde mundan bir hepde odal bolan başga bir wakada göwresi bilen başy aýrylan bir Türkmenistanly aýalyň jesedi tapyldy. Sabah neşriniň 11-nji iýulda çap eden habaryna görä, Istanbuluň Başak şäher etrafynda Gurban bayramy münasibetli kesilen gurbanlygyň etini paýlayan bir adam sazly dere sewitine barýan ýoluň garasynda kellesi kesilen bir aýalyň jesedini tapdy. Wakanyň bolan ýerine baran polisiýa işgärleri göwräniň bir aýaly degişdigini anykladylar. Aýalyň kellesi onuň göwresinden 10 metr uzaklykda tapyldy. Jesedi deriňen polisiýa işgärleri aýalyň 20-den gowrak ýerinden pyçaklananyny anykladylar. Dilip habarda bellenýär. Türk neşri aýalyň jesediniň Türkmenistanly Nobar Gafarowa degişlidigini belläp, derňewleriň dowam edýändigini, polisiýanyň töwerekdäki howpsuzlyk kameralarynyň ýazgylaryny ýygnap, türkmen raýatyny öldüren jenaýetçini ýa-da jenaýetçileri tapmaga çalyşýandygyny aýdýar. Azatlygyň bu wakalar barada Antalyanyň Murat Paşa we Istanbuluň Başak şäher etrap polisiýalarynyň goşmaça maglumat almak synanşyklary netije bermedi. Türkiýe türkmen raýatlarynyň gazanç etmek hemde ýokary bilim almak üçin iň köp ýykyn edýän ýurtlarynyň biri hasaplanýar. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň şu ýylyň 30-njy iýununda çap eden soňky sanlaryna görä, ýurtda 235 miňden gowrak Türkmenistanlyk kanun esasda ýaşaýar. Ýöne garaşly çeşmeler hakyky sanyň birnäçe etse köpdigini aýdyp, türkmenleriň köpüsiniň bir kanun esasda ýaşaýandygyny belleýärler. Türkmen häkimetleri Türkiýedäki Türkmenistanlylaryň sany baradaky statistikany mälim etmeýärler. Olar barada Türk medeniýetinde ýyl-ýyldan çykan habarlary hem reaksiýa bildirilmeýär. Döwlet medeniýeti hem ýurt raýatlarynyň daşary döwletlerde ýüzüňiz bolýan kynçylyklar barada habar bermeýär.